Tamam. Äder ýürüýte size. Öýdäki kiçik problem açıklama aýtyp berjek. Dinle. Gatnamasaň fitnese, gyýlarym bak ýar kese. Boýnal bergaçan. Muskulosy düşdük pese, problemaly öýümde. Gelinlik gülüm diýer, saçakly gelin diýer, wahecen galyň diýer. Problemaly öýüňde moda bolupdyr iPhone, alyp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýüňde moda bolupdyr iPhone, alyp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde ay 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 iPhone ay yüzgi pıstırnak palta, yufka deyip geyer halta, ol kablukli men kelte. Problemaly öýümde laýyn özüne çekdi, pullar suw bolup akdy, inni imoda çykdy. Problemaly öýümde moda bolupdyr iPhone, alyp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde moda bolupdyr iPhone, alyp gymmat telefon, iýip görün anakom. Eyvah, seni mi ýeň öýdän ha? Problemaly öýümde Dertdeş, bu da dertdeş, dertdeş, Gerçi kardeş düşman edip dostunu, cedelli elem yüzü. Ronaldo mu, Messi mi? Neymar Şu da problemi öýümde moda bolupdyr iPhone, alyp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde moda bolupdyr iPhone, alyp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde halal ýutsadyrnak, dostundan gelse köme. Mesele del yaşamak problemasyz dünýede. Problemasyz dünýede. Ay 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 ayt bolluk berga. Ýür onna, anakomam taýanjak bolandyr ýürýeli. Ýer, ýeredik.